Bir gadar işläp beren oglanla gül ýaly oglanla ozal bir zalymyň kefini gulak asyp kimdigi belli däl. Pahyrjykla agzy-burundan, ýüzi-gözden, bereketden galdylar. Indikile aldanmasyn. Ine, geleýliň Eýýup pygambaryň gürrüňine. Şeýtan zenanasyna waswasa etdi, Eýýup pygambaryň zenanasyna. O, bir bismillah diýmän damak çalyp goýbersin, bismillah diýmän bir içerim suw içsin, ýa bir zada sežde etsin Hudaýdan başga zada, öý gülala bolar diýipdir. Fejaet tasruhu ýa Eýýub, ýa Eýýub, hatta meta ýuazzibuk rabbuk. Ohm zenanasy Eýýub pygamber ozal bende derdiň içinde gaşynyp baty, ýortup gaýdypdyr. Häý Eýýub, häý Eýýub diýipdir, haçana çenli sen azabyň eteginde ýaşamaly diýipdir. Hany bir Hudaý saňa rähm etmeýärmi diýipdir. Hany sen açylmaly dälmi diýipdir. Eýnel weled? Eýnel sadik? Eýnel lewn? Eýnel jemal? Eý Eýýup, hany ogluň uşak gitdi diýipdir. Eý Eýýup, hany ýüzi gözüň owadanlygy diýipdir. Hany saglyk? Hany gatnaşýan dostlarymyz? Hemme zat gitdi elimizden diýipdir. Galdyk çüýrüp ikimiz diýipdir. Oň zeýrenip gelşinden Eýýup pygamber bi nätýä bi öňki işine gidip gelýän zenana-da? Heýran galypdyr Eýýup pygamber. Onda aýdypdyr, Eý, Eýýup diýipdir, birje malyň damagyny çalyp goýber-dä diýipdir. Bismillah aýtman diýipdir. Birje içerim suw iç diýipdir, bismillah diýmän açylýaň diýipdir. Hä, muny şeýtan aldapdyr-ow diýipdir. Etaki aduwullah fenefaha fik. Allanyň we imanlylaň duşmany bolan şeýtan seni ýelläp goýberipdir diýipdir. Oň kefine ynanypsyň, allapdyr sen diýipdir. Seni masgara etipdir diýipdir. Fewejede fiki rifkan feejebtihi Seň ýuwaşlyk bilen zeýrenip durşuňy görüp, o saňa waswasa edipdir, sen-de ynanyp kabul edäpsiň diýipdir. Munyň bolmady aýal diýipdir. Aý zenana munyň bolmady diýipdir. Wallahi le in şefani Allahu azza we jelle ejlidenneke mi'ete jelde. Eger şu günümden açylasam, Allah bilen and içýän seni ýüz şallak uraryn diýipdir. Git ýok bol gözüme görünme ştadan diýipdir. Fagzibi anni git diýipdir. Ozal hiç ýoldaşy ýok. Birje zenana, zenanasy Rahimat diýip, onda kowupdyr, o da gidipdir. Şeýtan da mindi zenanasynyň üstünden waswasa edip geldi. Ant da içdi, kasam da içdi. Öňküden beter meriz adam derdi artapdyr da. Öňküden beter derdi artapdyr benden. Ozal käde çörejik, naharjyk, suwjaz getirip berip, içirip duran zenanasy-da gitdi-de. Ýöne ant-da içdi, Kurany Kerimde-de bar-ha şu gürrüň. Inşallah içde aýdaryn. Indi zenanasy gitdi, Eýýup pygambaryň-da derdi artdy. Ohm zenana gitdi şähere gaşyn, şo muga iki dogany gelipdir Eýýup pygambaryň. Kana li Eýýub ala nebiyina we aleyhissalatu vesselam ahawani. Feja'a faqama min ba'id faqala ahaduhuma li ahar Lew kana Allahu taala alima min Eýýub mebtelahu bihada. Iki dogany gelipdir. Ohm beýräkde durup ikisi pyçy-pyçy gürrüň etipdir. Munda Eýýub pygamber eşidip, öňküden beter ýüregini agyrdypdyrlar. Eý dogan diýipdir. Eýýub pygamber indi Eýýub diýýär-dä olar. Eýýub öyle biderek adam da bolsa olam alaş diýipdir. Geçen hepdede şeýle bir gürrüň geçendir. O üç nefer aýtýardy. Indi bir iki dogan da şeý diýipdir-de. Şuň özi bir gowulyk eden adam bolsa bijire derde düşmeli-hä-de diýipdirler. Eýýup pygamber, Wah, bi kep doganymdan maňa agyr düşätdi diýipdir. Lew kana Allahu azza we jelle alime min Eýýub haýran mebtelahu bihada. Şu Eýýubyň bir gowulygy bar bolsa şu jüre bolmaly däldi diýipdirler. Ýüregini tütedäpdirler. Bir gysgaja bir ders aýdaýly. Ahraja Ibn Asakir kana Eýýub ala nabiyina we aleyhissalatu vesselam yed'u Allahumma inni a'udhu bika min jarin aynuhu tarani we kalbuhu yar'ani In ra'a hasanatan atfa'aha we in ra'a seýýi'eten aza'aha. Eýýup pygamberiň hemişe bir edýän dogasy barmyş. Näme doga etýänmiş? Hudaýa, bir hemsaýa, bir goňşyň şerinden kömek isleýän senden Hudaýa. Hudaýa bir goňşymyň zererinden Hudaýa senden saňa sygynýan, kömek isleýän, näjüre goňşy? Oň gözi meni görüp oty, emme ýüregi ýüregi menden habarly. Gözi görüp oty, ýüregi-de habarly. Men bir gowy iş etsem-ä, ony bilmänşik bolýa, ony görmänşik bolýa, ony hiç kimiň ýanynda aýdanak, meň bir gowy goňşym bar diýip. Bir ýaňyşyp ýaň ýazypdy bir zat edasam, ine şu mydam şeýtip bäda diýip halkyň ýanynda jar çekip bä diýipdir. Hudaýa şo hemsaýaň, şo goňşyň şerinden sakla meni diýip doga etýänmişdik hemişe. Hi bir gat ýagşylyklar edenini görmänşik bolýa. Aýnuhu terani we kalbuhu ýarani. Gözi meni görüp dur, ýüregi-de mende diýipdir. Bir gowulyklar görende aýdanak diýipdir. Bir ýalňyşyp ýazmaklar görse-de, şony derrew hemsaýasyna baryp, gyzyl tapan, altyn tapan ýaly edip, gänç tapan ýaly edip, şeýle-şeýle bolup dur-ha, şeýle-şeýle etýär-ha diýip, ony derrew baryp aýtýar. Musulmanyň etmeli işi däldir. Kalbynda iman bar adamyň etmeli edeplerinden, ahlaklaryndan däldir. Allah söýýän däldir bu ahlagy. Päk din isleýän däldir. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň tabşyryp-tabşyryp giden zadydyr. Musulman musulmana mähebbetli bolmaly. Aýbyny örtýän bolmaly. Akyl bolsaň, ýagşy akyl bolsaň, abyreýli kişiniň ýamanyny örtüp, ýaýyň ýagşysyny diýýär Magtymguly işan. Allanyň dosty Magtymguly işan. Kuddise sirru. Hep bir tala bilen ýazyp goýmaly, öýlerde ýazyp goýmaly şuny. Akyl bolsaň, abyreýli kişiniň Ýamanyny örtüp ýaýyň ýagşysyny. Akyl bolsaň abraýly kişiniň Ýamanyny örtüp ýaýyň ýagşysyny. Haklyň bar bolsa, musulman bolsaň, bir gowy adamyň aýbyny örtüň. Aýypsyz adam boljakmy? Pygambermi meger? Her kim bolsun tarap. Sofymyş, işanmyş, garaçymyş, karmentmiş, ahunmyş, her kim bolsun, pygamber-ä däl şol. Ýamanyny örtüp, ýaýyň ýagşysyn. O pahyr ýalňyşyp gürrüň etip dur-da biriniň aýbyny. Aý, goý bu gürrüň, goý diý. Mert bol, erk adam bol. Erk adamda bagyşlaň bir heleýlik gylyk gelişmez kefiň yzynda gezmek. Köne ýaşulular geçipdir. Türkmeniň içinde. Biri gelip, Palan näde, palan näde diýip gelip gürrüň berýärmişdik. Palany palan etdi diýip. Indi bir ýaşulyň içinden geçýänmişdik-ha. Aý, goý bu gürrüňleri indäp ýörme diýip, muny kowýanmyş. Indi howlukmanjyk baş, baryp başga ýaşula-da geňeşýänmişdik. Bä, şijire gürrüň bar, nätmeli bolar diýip. Bä, şeýlemi diýip, ol oglana, ol zenanaga, ol gelip kep getiren adama kefini inleýänligini belli etmeýänmişdikler. 30 ýaşdan geçelle, 40 ýaşa baralla, kyrkdan geçelle, iman edebidir. Aý, goý diýmeli. Akyl bolsaň, abraýly kişiniň ýamanyny örtüp ýaýyň ýagşysyn. Jemaat halamyn biri. eşitsin hala eşitmesin. Şu aýtjak kefimi. Hala biri ynansyn hala ynanmasyn. Hala kabul etsin hala kabul etmesin. Bir şeýtdirip dagy, bir erkeklik bolupda, bir mert bolupda, ýa jowan bolup, ýa ýaşuly bolupda, Häý, beýtmäň, goý bu gürrüňleri agzamaň diýse, kän oturyp tesbih sanamadan, on gün, on gün Rejep aýy araza tutmadan şyň sogaby kän-dä Allaň ýanynda. Kyýamat gün görersiňiz şol adamlaň heý-heý derejeleriniň olakandygyny. Din aýdýar muny. Allah aýdýar bu gürrüňleri. Ahlagynda bir musulmanyň hormatyny saklamada sofy bolmak. Ýok, mert bolmak diý adyna, sofy bolmak diýme. Şaýat şol ýaňky aýdýan ýaşululam ezafa nefil tesbihleri ýok bolsun, ezafa nefil zikirleri ýok bolsun. Şaýat ezafa nefil namaz kän okymaýan bolsunlar. Şaýat nefil arada kän tutmaýan bolsunlar. Emma ol mertlikleri bilen, ol hakyllary bilen, ol diniň mäkäm durmaly ýerlerinde mäkäm durmaklary bilen Allaň ýanynda kän derejeleri beýikde. Beýiklik isleýän bolsa, izzet isleýän bolsa, Allaň ýanynda sogap isleýän bolsa, aýdylan kefi mäkäm bellesin. Aý özüm bilerem diýip, gije-gündiz hara araza tutýanmyşdyk-da hamana. Bir bir kepçiň birde kep getirende eline tesbi alyp, Bä, şeýlemi diýip ony yzarlap dursa, o hiç karadyr ol. Ýöneje birje gadam diýip öwez süýşmez Hudaýyň ýanyna. Ýöneje birje gadam-ha. Allaň ýanynda öwe süýşüp bermer. Agzy bekli bolupdy, eline tesbih sanapdy, ýöne kefiň yzynda gezip ýörse, Alla söýmez. Bä, şeýlemi diýip, ony öjükdirip, odun oklap, oň kefine gyzdyryp, be diýip ony Hudaýdan gorkmalydyr. Allahy Züljelal isleýän nädir muny? Bu gürrüň şundan üçinem aýdýan. Garaz ýaplaşdyryp, ýepleşdirip aýdylýan gürrüňler däl. Eýýup pygambaryň iki doganyny gözläň näme diýip oty? 70 ýyl pygambarlyk edip, 70 ýyl ýagşylyk edip, mydam halkyň garnyny doýuryp, Ýalaňajy donap, ajygyp duranyň gaýryn doýuryp, bir gije ajygyp duranlaryň garnyny doýurman ýatmandyr Eýýup pygamber. Indi bi iki nefer näme diýip oty? Aý, şuň özi höwre biderek adam bolmaly diýip oty. Gözi kördümi ozal ýagşylyklaryny görenakla? Dili lalmy ýagşylyklaryny aýdanakla? Hany saýraýan dillerimiň gowulygyny aýtmaýaly. Hany görer gözümiň gowulyklaryny görmändir. Hudaýdan gorkmaly bolar ki, adamy allap bolsa-da, Eýämiz, Mälikimiz, Halykymyz Allahy Züljelala allap bolmaz. Geçeýliň gürrüňden. Eýýup pygambaryň zenanasy gitdi. Dert üstüne dert. Iki dogany gelip, bula-da bir kef aýtdy, Eýýup pygambaryň ýüregini ýakapdyr bir kef. Eýýup pygamber Bir rowaýatda seždä gidipdir indi. Tamam ahyr hat, ahyr ýagdaýa barygylda indi. Ennam jany dertden doly. Oham ýalbarypdyr. Ilahi kad alimte ennehu lem yuhalif lisanihi kalbi. Alty däne ýalbaran zadyndan okap bereýin, ýa manasyny aýdaýyn. Indi Alladan şefa dilejek bolýar. Bir rowaýatda ýedi ýyl, bir rowaýatda sekiz ýyl, bir rowaýatda 18 ýyl, her gaýsy bolsun. Eý Rabbim, eýäm diýipdir. Şu mahala çeli ýüregim bir tüýsli bolup, dilim başga tüýsli bolan nädir diýipdir, özüň bilýäň diýipdir. Ýüregim bir tüýsli bolup, dilimde başga tüýsli kepläp o jüreden nädirin, mynafyklykla bidereklik, daşy jäjeklik, içi möjeklik eden nädirin diýipdir.